Assalamu alaykum mehriban vatandaşlar. Hormatly prezidentimizin ajaýyp kitaplarını, Türkmen halkynyň edim gylymlaryny, däp desurlaryny, şöhratly taryhyny hemen buýsan şu günni dünýä ýaýmagy niýetlenen ýyllarlaryň zehin bäsleşigätli gepleşigimiziň ikinji mewsumyna başlaýar. Aýdymşynyň başyny jemleme kyn, gepleşigi ýapaýyna diýip ýapdym. Ondan soň her hili seslenmeler gelip goşdy. Ýöne bir seslenme meni pikirlendirmäge mejbur etdi. Hemem şu ýyllarlaryň zehin bäsleşigätli gepleşigi täzeden gaýtaryp getirmek meýlini öğretdi. Instagramda Bemirat diýen bir illeşimiz maňa ýazdy. Mergen assalamu alaykum. Haýyş ýyllarlaryň zehin bäsleşigi gepleşigiňizi ýygyna gaýtaraýyn. Garryja mamam bar. Şol gepleşigiňizi bagşylar tanamatady. Hormatly prezidentimiziň kitaplaryndan goýan soralaryňyz üçin Türkmen halkynyň taryhy we däp desurlar hakda goýan soralaryňyz üçin gowuryp görýä diýip maňa ýazdyr. Şoň üçin hem şu gepleşigi täzeden gaýtarmaly diýen karara geldim. Görüşüňiz ýaly birinji tapyryň hemme sowallaryň hormatly prezidentimiziň kitaplaryndan maňa gatkan ýazýarlar. Hormatly prezidentimiziň kitaplaryny internet ulgamyna näil okap bolýar diýip neutrality.gov.tm /library/tm ana şu salgy boýunça hormatly prezidentimiziň kitaplaryny elektron görnüşde okap bilersiňiz. Öňür aýdymlaryň sözlerini özüm ýazýardy. Saadym kim ýazýardy? Ya bowurur taňa bala ýadyň. Ýok. Arsajana Ýok, hawa. Böyle kasmanawda. Bilemok diýsen geçip boranok. Bilemok diýdim utullukmy ýa-da bir? Çolýa, bilemok. Bilemokmy? Ene-de Arçaýew Edil, şahir Edil Arçaýew ýazdy birinji bolup Tereshkova diýär. Kabul edýärmi? Kabul edýär. Adýany ýa-da Benim sen bilmeyen sorular bu evet ne? Böyle ne deyip gördüm. Farahat Pürjayev. Farahat Pürjayev. Bu da oýadaydım oýamapdyrmy? Bunu toğunsan Demirgadyga gün batar bolýar dogry. Demirgadyga gün batar bolýar, ha. Göýrogly epasyndaky Aý Sultanyň agasynyň ady näme? Stolla gödäňetir 4 san hyýar bilen 3 san alma bardy. Bir çaşyk geldi bir alman aldy da ýydy. Stolla näçe miwe galdy? 2 san. 2 san miwe galdy. Näme üçin? 4 san hyýar bilen 3 san alma diýär. 6 san vardı. Näme üçin 6 san? 4 san hyýar bilen 2 san alma gara 1 diýen alma. Stolla 4 san hyýar bilen 3 san alma bardy. Çağaçyk geldi de bir alman aldy da ýydy. Stolla jemi näçe miwe galdy? 6 san galara 1 näýärden 6 wara 2 san alma bilen 4 san hyýar galardy. O näçe başda 2 diýdiň? Diýäýdim. Ýöne diýdimmi? Ne 2 diýjekmi? 6 diýjekmi? Haýdym taýlasa. 6 diýjek. 6 taýlajakmy? Rusça daýdym aýdýan maradymda. Käwa. Käwat. Şu söýdi okan bilen bileli tomaşaçylarla näde aýdym aýdýan. Ha? Okan daşyňyzdan. Oku daşyňdan. Mekan çarol. Will die. Ne? Die diýen söýdi iklem die diýip okaýar. Will die. While by hungry. Will be hungry diýen söýdi. Mekan çarol will be hungry diýip okaýar. O kaýsen gül jok bolma meniň geçse bilemok. Gaýdy.